94-nji jelese terjime-i Kuranymyzdan bäşlenji jelesede Hezreti Musa aleyhisselamyň dastany zendigisinden. Elhamdülillah Allah tebarek we taalanyň ihsany terjime-i Kuranyň bahanasy bilen her heftede şu form üýşülýär. We şu bir ulakam bir döwlet. Şony sen diýanatyňy saklajak bolsaň, diýanatymyzda biz gaýym durjak bolsak, iki zat esl. Biri ähli din bilen bolmaklyk. Ony kim aýdypdyr? Ony Allah teberek we taala aýdypdyr. We kunu ma'as sadikin. Dogruçyl bilen boluň diýýär Hudaý Taala. Ähli iman, ähli emel bilen ma'a, bile boluň diýipdir Hudaý Taala. Ondan şu biz eger diýanatymyzy gawy saklajak bolsak, Hefazat etjek bolsak, bize merhele-i evvel şu ähli din, ähli iman bilen gatnaşmaklyk, oturyşmaklyk, turmaklyk gerek. Ikilenjiden näme? Ikilenjiden şoňa doga etmek. Ki Allah sen meni hefazat et, meni gory, maňa dogryny dogry düşündir, nefsiň, şeýtanyň şerinden meni sakla diýip-de doga etmeklik gerek. O jelese jelese Kuran Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň teşwik edip Baraweriň, oturaweriň, edeweriň diýip barahym tabşyran jeleseleri. O näme? Jeleseýi ilim. Öwrenmeklik. Biziň öz aramyzda o bir jelesede men aýtdym. Serfen Kuran öwrenmeklik diýlende şo Kuranyň erebisini öwrenmeklikmika diýilýär. Ol öz bir jan, oňa Kuran okymaklyk diýilýär. Kuranyň erebisini okymaklyga Bir adam Kuran öwrenmek diýse, asl Kuran öwrenmeklik içindäki ahkamatyna diýilýär. Pygamber Hudaý aleyhissalatu elfazynda şularyň her gaýsynda jüdägene bir lefz gelipdir. Men qara'al Kuran we ta'allamahu we amila bihi. Her gaýsy juda edipdir. Men qara'al Kuran. Bir adam ýeke Kuran okysa, bir zenana ýeke Kuran okysa. Ondan sonra näme? Fakat elfazynda we ta'allamahu şony öwrense, halalyny, haramyny öwrense. We amile bihi, we şo Kurana-da amal etse, her haýsy jüdägäne görüň, bir adam bar Kuran okyýar, emma ahkamatyndan habary ýok. Bir adam bar Kuran okyýar, ahkamatyndan habary bar, emma amal etmeýär, ýok. Pygamber Hudaý aleyhisselam şu sada bir adam üç iş etse, bir zenana üç iş etse, Men qara'al Kuran, ol bir adam ki Kuran okyýar. Ondan soňra we tealleme, şony öwrense, halalyny, haramyny, we amile bihi, şoňa amal etse, näme etjek? Ulbise ýewmel kyýame tajan min nurin, ertir kyýamat güni şonuň başyna bir täji geýdiriljek, onuň nuraniýeti misli daw-i şems, günüň nuraniýeti ýalak boljak diýip. Şol adamy ki, Kurany okyp ýa, Kurany öwrenipdir, Kurana amal edip gelip beren adam, kary Kuran, Ki wagan Kurana amyl bolup beren adam şoňa Allah tebarek we taala bir tajy geýdirjek, nuraniýeti günüň nury ýalak boljak diýipdir. Ondan soňra näme? Bir öz derejesi, we yuksa walideýhi hulletan, ene-atasyna bir don geýdiriljek, bir hulýe geýdiriljek, ki onuň gyýmaty la yakumu biha bihima ad-dunýa. Şo donlaň gyýmatyny külli dünýäni-de berseň, şoň gyýmatyna ýetjekkä diýipdir. Feýekulani bima kusina. Olam ol ene-ata aýtjaklar, aýtjaklar diýýär, ki muny bizden üçin näme üçin geýdirildi? Jennete giripdir ene, ata, kary, ogly. Olam ene-ata ertir kyýamat gün soraljak, muny bize näme üçin geýdirildi diýip aýdylanda, feýukalu bi ahzi weledikum al-Kuran, oglanyň Kurany okyp, amal edip we şo malaň halal-haramyny saýgararlygy derekdi. Üç zat bolmaly Kuranyň hakynda, Men qara'al Kuran, Kurany öwrenmek, we tealleme, şoň halal, haramyny öwrenmek, ha, üçünjiden näme? Şoňa amal etmeklik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu zatlary bize jüdägäne-jüdägäne tabşyrypdyr. Ýagny şu wagyýet biziň ýüregimizde oturmaly, ki serfen Kuran okymak däl. We serfen Kuranyň halal-haramyny bilmek däl. Çünki bäzen diýilýär-de, Seň aýtýan zatlaryň hemmesini biz bilýäs diýýär. Eger bilmekligi gezek galsa, şeýtan-da alym ony. Şeýtan azmazyndan öwünçä, iblis azmazyndan öwünçä asmanlarda perişdelere ders bererdi diýýär. Lakabyna dakypdyrlar Tawus-y Melaike, perişdelere ders bererdi diýýär. Bilýänmişdik, emma bilmeklik oňa peýda bermedi. Pes onda biziň ýüreklerimizde jaýlaşmaly zat serfen Kuran okymak däl. We serfen halal-haramyny bilmek däl, belki şuňa näme, amal etmeklik barahym biziň maksady zendigimiz bolmaly. Sahabe-i kiram razyýallahu anhum şu zatlary gözüniň öňüne alyp, şolar çyn hudaýlyk bende bolupdyrlar. Ez jümle Hezreti Selman Farsi razyýallahu anh. Hezreti Selman Farsi razyýallahu anhu Iran feth bolýar. Medain feth bolýar. Feth bolandan soňra Hezreti Umar razyýallahu anhu muny Şo Medaine Iranyň emiri karar beripdir. Oňa bir gün Hezreti Selman Farsi razyýallahu anhu ala daň bilen namaz okaýandan soň çykyp urýar, daş-töwerege bir gadam urmana. Oşon emir raýatyny gözlemeli. Oşa form ýetişmelilen, şondan aýlanyp barşyna diýýär, ýaňky tajyrlaň gelip ýük düşürýän ýerine diýýär baryp ýetdi diýýär. Tajyrlar her ýerden gelip durlar. O-da gadym Iran. Şonda bir ýaşurak bir adam gördi diýýär, ýanynda ullakan horjuny bar. Om Selman Farsi bir sada bir adam da oldy, sahabala zahyrynda bir sada germişik, arassa germişik, ýöne bahaly geýim palan edeýin, emir-de bolsa mämurdan, başgalaryndan kän parhy ýokmuşyk. Om ýaňky ýaşuly adam agyr horjuny göterilmän duran, osam oňa ýüzlenäkenem sen hammalmy sen diýdi diýýär. Hammal diýýär ýük göterýänlere. Hammalmy sen ýük göterýän, kargermi sen? O-da ýuwaşrakdan men günälemiň hammaly diýipdir oňa. O-da ony eşitmäni gel ojurasa götersin diýipdir. Am ýaňky ol okan agyr horzun diýýär bir-de. Ýaňky zordan ýerşini alyp ugrady diýýär. Nirä gitmeli? Musafirhana gitmeli diýdi. Bolýa. Sen düş owa diýipdir osam. Indi Selman Farsi radiyallahu anhu sogap üçin göteripdir muny. Kredi üçin göteren zady ýok. Şoňa kömekçi boljak bolýar. Barýarka biraz näçe gadam yzyňraçdan gaýdypdyr. Näme diýip? Bir wagtda maňa salam berseler, ýa eýýuhel emir diýjekdi aňyna gelen adam. Oňam ol tajir-de men emirligimi biljek, utanja galjak, şuny bilmesin, başga bir adam maňa salam bermesin, bir zat etmesin diýip, şu suratynda yzyňraçdan ýörüp barýar, ýörüp barýar, aly daňmyşdyk, edafa adam-da ýokmuşdyk, sag-aman baryp bu musafirhana aşypdyr. Olam şol musafirhananyň agzynda ýaňky tajir diýdi, horjun ştada goýa diýdi. Ştada goýa diýen goýany şo, kireý näçe bolýa, kireý näçe bolýa diýen şo aňyrdan biri Essalamu aleýkum ýa eýýuhel emir diýip gelmezmi? Ýaňky tajyryň gülen reňgi peti göçdi diýýär. Sen sen Medaýynyň emirimi sen falan sen dil peltekläp osam oňa diýdi diýip sen gaýgy edip durma diýdi. Ha, kireý men kireýden çilim götermek. Onda diýdi diýe men diýdi diýe şu işi 3 saatdan çilim etdim diýdi. 3 saat direkli etdim diýdi. Awal başdan eden işim şu diýdi, öz nefsimi men zelil har etdim diýdi. Çün biziň içimizde nefsimiz bar. Iqbal Lahuri rahimehullahyň şeýrini men bäzin okyp berýän. Nefsi to biziň ulakan duşmanymyz şu. Şu taý üçin özüň döwmeklik, şerigata sen özüň döwmeklik. Şu günde bir jawan oglan maňa deň bolanda täze öýlenipdir. O men oňa diýdim da sen aýala şuny düşündir, hatty gyrmyzyň şerigat bolsun. Sen şerigata sen-de taby bol, aýalyň-da taby bolsun. O zaman nägadar owadan zindigi bolýar. Nägadar arassa zindigi bolýar. Uruş dawa ýok. Eýýäm uruş dawada bolsa, şerigat näme diýýär? Kep ýok, gürrüň ýok. Ulakan duşmanymyz nebsimiz. Nefsi to misli şotur hutperwer est. Gäwşäp duran zat biziň nebsimiz. Şerigata görä boljak bolanda. Nefsi to misli şotur hutperwer est. Hutperest to hutsawar hutser est. Merd şo, eger erkekligiň çyn bolsa, heý, oňa muňa gaharlanýaň, özüňe gaharlan. Merd şo awer zamame u bekef. Nefsiň irişmesini tut, şerigata görä ýörtmeli. Ne merd şo awer zamame u bekef, ta şewi göwher eger başy hazef. Her ke berhut niz fermaneş reban, mişewet ferman pezir ez digeran. O sen özüňe bir bilmän dursuň. O sen hotbuhat sen töweregiňden näme etýärsiň? Töweregiňden eser alýarsyň. Salman Farsi radiyallahu anhu diýdi, sen gaýgy edip durma. Men üç zat gerekli şeýle iş etdim. Bir, öz nefsim zelil etdim. Nefsimi har etdim diýdi. Şo nefs iddiaýy hudaýyty bar biziň içimizde. Şony döwmeklik gerek. Döwjek bolsaň näme etmeli? Iýmeli näme, içmeli näme, ýatmaly näme, turmaly näme? Ýok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine mutabık sen ýaşasaň, Awdallanmakyňda, toýuňda, ýasyňda, labasyňda, iýeriňde, içeriňde, ýataryňda, turaryňda sen özüň pygambere mutabyk et, hemme zatlarynda sen nebsiň bara terbiýet berip duran adam bolýar. Ikilenji näme üçin etdiň? Bir-de diýdim diýýär ki, bir garyp adama kömek edeýin. O musulman näme şu tarap? We üçlenjiden şunda men şu gün düşündim diýdi diýýär ki, hammaly iş ne gadar kyn işmiş. Şo da gelinçä suw sil bolupdyr, ulakan horjun. O zaman hesap et göde, ýaňky gürrüňimiz başdaky gürrüňde Pygamber Hudaý näme diýýär? Men qara'al Kur'an. Bir Kurany okysa, we teallemehu, ony öwrense halal haramyny, we amile bihi, şoňa amal etse. Sahabe-i kiram razyýallahu anhum her body zindigisinde, her ýagdaýda şo Kurana amal etmeklik şo bara hem şonuň bara hem mesir zindigisinde barmyşdy. We sen hesap et, şol emiri Iranyň şu ahlagy bilen Şu ol hop şol indi tajyr bir däne emel gördi däne bilýäň. Iranyň emiri maňa şu forum kömek etdi. Sen hesap et, näçe ýerde aýda şo kep şo. Ne gadar tajyr şoň şu emeli bilen musulman bolandyr. Sahabe ekram razyýallahu anhum adamlara şu amal kök edip barahym şolar musulman edipdirler. Şemşiriň zoruna musulman eden zady ýok adamda. Şu amal bar, amal. Amal musulman dogan beter bir möhüm zat. Ferdöwsi rahimehullahyň bir Ferdöwsiň bir aýtýan şeri bar, bir, bir beýt şeri. O näme diýýär? Bozurgi sarasar bi goftar nist. Ulakanlyk, dogry, owadan keplemekde bir gerek zat. Ýöne bozurgi sarasar bi goftar nist, dosat gofte, 200 däne kep. Bozurgi sarasar bi goftar nist, dosat gofte, sen 200 däne kebiň çonim kerdar nist. Ýarty amal köketsen adamlara. Sen şuň kun adamlar kepden ýadagly. Bu awal başlanda biz ýalak ahun mollaň kefinden ýadagly. Ahun aga özi gürrüň berýär, amal edenak. Toba etmeli diýýär, görseň özi baş çaparym. Onam şu asyl musulman doganlarym bar ahemşi, biz öz amal kerdimiz bilen şu jamaada başga adamlary hakykat ýola çagyrmaklyk gerek. Lagyl Başga bir adam dogry ýol salyp bilmesek-de biziň bet emelimiz bolmasa, biz eger bet emel emelimiz bolsa näme bolýar? Başga adamlar biziň amalymyzy görüp, eý, el çeksene-eý. Buňa bolup berşi şi diýýär, bilýäňmi? Şony diýdirmelilerden, o şony diýdirmejek bolsa näme etmeli? Kurana, sünnete mutabyk ýaşamak. O näme diýip? Şon biziň başymyza ölüm geljek. Ine şu wagt ölüm bir zat ki biziň aramyzda ýatdan çykygylasyn. Pygamber Hudaý salamyň ulakan tabşyran zady. Aksiru zikre hadimel lizzat. Dünýäniň lezzetlerinden kesýän zady köpden köp ýatlaň diýipdir. Emma sen özüň musulmandygyň oturda pikir et, sen güne näçe daýygy ölüme pikir etýärsiň. Sen wagan şu gabyr, şu dar çukura eltjekle, şu ta oklajakla, gaýtjakla, Bu ebedül ebed ta kyýamat çenli ýatmaly. Şoňa biz näçe daýga pikir etýär. Wagan sen pikir et, sen oturyp aýal bilen şo gabra nagadar pikir edildi. Aýa şu biziň aramyzda nagadar zeýif bolugly. Şo zatlar zeýif bolanlyk derekli dünýäniň haý-höwesiniň yzynda ony aljak, muny aljak, şu zatlar biziň aramyzda beter köpeldi. Sädi rahmetullahi aleyh bir şerini getirdim. Sädi rahmetullahi aleyh Düýş görüpdir. Gabryň hakynda. Gabryň içindäki ýagdaýlardan aýtdy. Hab budem. Hab didem murdem. Ukusynda gabyr görüpdir. Hab budem, hab didem murdem, binahaýat hasta we afsurdem, tamýany gur reftem dil gireft, gabrken sengi lhat ra gel gireft. Depämden guýy, gum guýupdy, küllenine gargylary baglap. Ruý men harbarha az hak bud. Waý, gabyr çe wehşetnak bu. Näjir ýerdir şu zat. Allah bilýär şu zatyň näme formlygyny. Balişi ziri serem az sang bud. Gargy zulmet, sute kuru tang bud. Her ki amet piş, herfi rand u raft. Daşardaky adamlar aýtýar. Sure hamdi feraýem hand u raft. Ondan soňra, haste budem hiç kes ýarem neşud. Zanmiýan ýek ten harydarem neşud. Ne refigi, ne şefigi, ne kesi. Ters budu wehşet-u delwapesi. Nale mi kerdem weliken bijewap. Teşne budem der peý ýek jore ap, Amadan az rahe nezdem do melek Aňyrdan perişdeler şonda gelip ugrady. Aňyrdan perişdeler geldi diýip. Amadan az rahe nezdem do melek, Tiri şöd der pişe çeşmanem felek ýek melek gofta begu dine to çist. O imtihan alynjak bolanda sen şu wagt oglanjyklardan imtihan alynýarlar. O bize bir oglan bolup okyp gördük, imtihan berdik. Dünýäň imtihanynda sorag näme sorag boljak belli däl. Jogaby kitapda bar ýöne. Emma gabyrdaky boljak sorag üç däne sorag, sorag-da belli, jogaby-da belli, o tada dil keplemeýär. O tada ýürekdäki zat dile gelýär. O tada dile, dildäki zat dile gelenok, ýürekdäki zat dile gelýär. Wa hussile ma fis sudur. Ýürekde näme bolsa şol bara hem aşkar ediljek şu zat. Ýek melek gofta, üç däne sorag. Bigu dine to çist. Digeri feryat zed Rabbe to kist. Gerçe pursişha bezahir sade bud. Lerze ber endame men oftade bud. Herçe säý kerdem ta guýam jewap, Seddu nutkam şud herasu istirap. Sandyraklap, jogap berip bilemagyn. Ez sukutam ando geştek haşimgin, Raft bala gorzhaýa ajin, güpbüllep şony urman durdy. Jogap ber, jogap berýän mun. Gabr men pur geşte bud ez nar dud, Bar diger ba gazap pursiş nemud, Eý günähkar siýeh dil beste per, Name erbabany hud ýek-ýek beber. Aýt, Kime Hudaý diýen bolsaň, Hudaýyň kim? Guýa lebha behem çesbide bud. Aslynda dodaklar sandyraklap açylanak. Guýa guşy guýa namyşan neşnide bud. Namhaýy hubeşan az ýad raft. Waý, saýy zähmetem berbat raft. Çehrem az şerm mişid surh u zert jogap berip bilemok. Bary diger ber serem ferýat kerd. Dermiýany umry hud jüstüju kun. Dermiýany umry hud kun jüstüju. Karhaýy nik ziştet ra begu. Näme etdiň? Bol aýt göräýli diýdi. Gyssaljak adam şo zat. Karhaý zişti men bisýar bud. Ber zaban awurdan hiç duşwar bud. Çareýi juz leb furubesten nebud. Bir zat aýtsam hemmesi günäkärçilik. Gorza ateş ber serem amet bud. Ýamaşadan urdy maňa durdy. Umky janem az hararet ab şud. Ruhem az ferti elem bitap şud. Çum melaik namid az men şudan. Harfy ahyrda çünin ba menzeden. Jogaba berip bilenak, soňky kep saňa şu diýdile diýýär. Ki näme, Umry hudda eý jawan kerdi tebah, nameýe amaly to başat syýah, ma ke ma'murany hak dawerim, bir de Hudaý berdi. Ma ke ma'murany hak dawerim, pes tora suýe jehennem miberim. Diger anja ozrhahi dir bud. Dest paýem beste der zenjir bud. Diger anja ozrhahi dir bud, dest paýem beste der zenjir bud, naumid ez her koja dil fikar, Mi keşidenden bi hyffet suýe nar. Şu dar çukur, şo taýda näme boljak? Muşkil nirde bilýäň? Muşkil, muşkil öleňden soňra direlmeklige iman zeýiflenigidi. Muşkil şo taýda. Polise ynanylýar, emma polisiň jerimesine ynanmasa kim polise ynanýar? Kim polise inneýär? Polise ynanylýar, emma polisiň marahym seni parkinga gitjegi ynanylmasa, polise kim inneýär? Gabra ynanylýar, emma şo gabryň aşagyndaky zendegiýe iman inçelik. Wa min aýatihi enneke teral arda haşi'a fe iza anzalna aleýhel ma'a ihtezzet we rabat inne zalike lemuhyil mewta Innehu ala kulli şeýin kadir. Allanyň aýtýany odur. Kyýamata ynandyrjak bolýar Hudaý Taala. We imanly adamlaň imanlaryny gabylandyrjak bolýar. We min aýatihi Allanyň nyşanylaryndan bir nyşany öwrüläp direlmekniň hakynda Enneke teral arda haşiýa sen ýeri görýärsiň çelem-çäş bolup ýaty, orak orlupdyr, symyş galypdyr, bir aý ýagyn ýagynak guryp ýaty, iki aý ýagyn ýagynak Guryp ýaty, üç aý ýagyn ýagynak guryp ýaty, ýer sürüp-de bolana. Fe izâ enzelnâ aleýhel mâ her wagty ki bize Allah depeden ýagyn indirýär, ihtezzet we rabet gymyldaýar, göňe çişýär. Näme bolýar? Etekdäki ölüp ýatan däneler direlip gelýär göňe. Näme bolsam, inne zâlike lemuhyil mewtâ bişek şol zaty mukaddesi ki ölüp ýatan däneleri direltýär. Lemuhyil mewtâ gatdan ölüleri-de direltjek. Innehu ala kulli şeýin kadir bişek şol Allah her bir zada kadyr şo. Şol güne ynam inçeligidi. Ýok hem gabra her kim bar gabra ölmeli diýilýär-de bilýäň. Emma öleňden soňra näme boljak? Şo taýsyna dogry ynanylmaýar mütäessifana. Otam şo taýda musulman doganlarym şu forum kelaslara şereket etmeklik, inälik hem inşallah Allah towfyk kylsa üç günlük goýarys. Şu kelaslara şereket etmeklik seň tagwiýeti imanyňyş. Meni seniň tagwiýeti imanyňyş. Iman gabylandan soňra Galan zatlar hotba-hot hal bolup gitýär. Öten şonda şägirtleň biri diýýär-de, Sen maňa doga et, men sakgal goýjak diýýär-de. Sen sakgal goýjak, sen bilip durň-a goýmalydygyny, başarmandyň, sen nagadar şu jem'i ruhanyýa gelseň, ertibatyň gabylansa, üç günlüklere gelseň, saňa bu sakgal goý diýen adam ýok. Öz içiňde duýgy döreýär, men, şu meni ýeňip bolmandy-da, şu men bilýäň, nebsiňi ýeňip bolmandy, şony ýeňjek bolsaň bara, şu jelesaty dinide köpden-köp şereket etmeli. Onsoň sen hotba-hot ýüregiňde bir duýgy döreýär, özüň öz aleýhiňe bara hym yngylap etýärsiň. Çenin danem ke adu hem ýar tust, Iqbal aýtýar. Çenin danem ke adu hem ýar tust, hassiýe u rownagy bazar tust, her ke danaýe megamate hudist, Fazly hak danet eger duşman gabys. Sengireh fesane tig azm şu mawanalary ki bar ol bir daş töweregiňde etdirmejek bolup nefsiňi etdirmejek bolup dur. Sengireh fesane tig azm sengireh imtihane tig azm. Sen imtihan bolupdyň şu zatlaryň bilen. Şu zatlara biz amal etjek bolsaň musulman dogan şeýle bir jeleseleri zerur her ýerde bolsun ähli hak bolsun şolar lazym tunsak şuň bereketine ýuwaş ýuwaş inşallah gabylanıp-da bar ahym Men etjek diýmän durarsyň inşallah taala. Baraýly dassanyň yzyna. Musa aleyhisselamyň dassany zendigisi. Dassanlarda ulakam bir ders almaly zatlar bar. Bir sorag şuny, hop Allah tebarek we taala Kurany ýuwaş-ýuwaş indiripdir. Bir gordan gelmäpdir şu. Ýalta gyzy arpa çörek bahana Ynanmajak adam, bahana tapjak adam her zatdan bahana tapýar. O näjire, bu näjire. Kafirlaň bir salan şöbhesi şimişdi. Näme şu Kuran hemmesi bir gurdan inmedi. Wa qalellezine keferu kafirler aýtdylar. Lawla nuzzila hadal Kur'an, lawla nuzzila aleyhi'l Kur'anu jumlatan wahida. Kur'an näme diýip hemmesi bir gurdan inmedi. Şu kitap bolup şu suratynda gelmedi diýip şu bahana tapdyrlar. Allah Taala jogap berdi, Kezalike linutebbite bihi fuadek. Eý Huda şul Kur'an ýuwaş-ýuwaş inderdik. Iki zat gerekli. Bir sen şunu ýad almaklyk saňa aňsat bolsun. We ikinjiden linutebbite bihi fuadek. Awal başda şunu aýdypdyr. Sen ýüregiň gaýymlamadan şuny. Ne yapalım ýürek gaýymlamaly? Hezreti Musa aleýhissalam Ferownyň öňünde duran bolsa, pygamber-de Ebu Jehliň öňünde dur. Eger o taýda Ferown bir däne memleketiň eýesi bolsa, bu taýda-da Ebu Jehl bir Mekke daş-töweregiň bar küllen eýesi. Şu forum Pygamber Hudaý salama dastanlary aýdypdyrlar. Kewede şonda ýykan Allah Taala munda gaýgy etme, munam inşallah Taala men ýykjak diýip Hudaý Taala dastanlaryň üstüne şony düşündiripdir musulman dogan. Musa aleyhisselam Süýtden indi kesildi. Şo taýda ýaşap be, ýuwaş-ýuwaş on, on bäş, ýigrim, ýigrim bäş, 30, 30 ýaşa çenli Ferownyň derbaryndamışdy. Onam hakgaýt guwwaty jismi taýdan kuwwatyna minigli, aýtýan akyl-huşuna barygly şeýle bir ýagdaýda. Allah Taala şoň Kuranda aýdypdyr. Welemma balaga aşuddahu westawa Ateýnahu hukmen we ilma we kezalike nejzil muhsinin we lemma balaga eşuddehu Ol wagty ki Musa aleýhissalam jismi taýdan bir kuwwat ýetmezisine ýetdi. Ondan soňra näme? Westewa, akyl, fehm taýdan-da bir barmaly ýerine baranda Allah Taala näme diýýär? Ateýnahu hukmen we ilma Biz Allah Taala şol Musa aleýhissalama Hikmet berdik, ylym berdik. We kezalike nejzil muhsinin. Fakat Musa bu forum hikmet ylym berlenak. Belki her bir nikukar adama şu forum näme berilýär? Hikmet berilýär, ylym berilýär diýen. Ýöne näme her zadyň öz barmaly ýeri bar, oglan howlugar, tut wagtynda pişer diýýär. Şu suratynda Musa aleyhisselam ýaşap ketdi. Musa aleyhisselam Ferownyly bilen içerde bügü-mögüler bolýarmyşdy. Eddaýy Hudaý edip duran adam. Sorag edermişdik, porseş bolarmyşdyk, aýdarmyşdyk, diýermişdik. Içerdäkiler şuny aňladylar diýýär, Musa biz bilen ugurdaş diýýär. We daş-töwerege dökülen habar ýetdi diýýär, Musa ugurdaş diýýär. Musa aleýhissalam bilen içerde ugurdaş adamlar bar, olar-da imanyny basyryp saklap gelip ýörler. Iki däne zenana bar, Bir zenana bar, ol ýaňky Ferownyň gyzynyň baran hyzmatçysymyşdyk. Soňra bular imany ýüze çykarýarlar. We kale rejulun mu'min bir däne imanly adam-da bar, Ferownyň derbarlylaryndan, Ferownyň öz adamlaryndan, bu-da ýektumu imanehu, bu-da imany basyryp gelip berenmişdik. Musa aleýhissalamyň ýanyna-da edafe ezhar edip, zat edip başarmarlarmyşdyk. Ýöne şuň daşyndan şundan hoşy gelip, zat edip, o tarapdan Hezreti Asiýa, Awal Beni Israililerden, awalda musulman, Musa aleyhisselam şu nurany ýüzi gözüň görüp zadyň görüp, bu-da bar ahim aňyrdan Hudaýa ynanygly adam. Şu barym içerden bir belli-belli kömekçiler bar, ýöne dilini ýaryp-da bar ahim kepläp bilmerler diýýär. Ferowun hem muny aňlap, bir por Musa aleyhisselamyň hakynda beýle şeýle kep ýaýradyp, bir söýerli adam etmäpdirler adamlaryň arasynda. Şo taýda Musa aleyhisselam atly suratynda bazarlarda zatlarda gezibilmerdi diýýär. Şony dost tanymarlamışdyklar, duşman tanyrlarmyş şo wagtlardan. Musa aleyhisselam bir tarap şondan diýýär, bir süýr güni tarap çykdy diýýär, bir halwat wagtynda. Daşary çykan şo bazara bardy diýýär, aýlanyp diýýär beýläk şeýläk, halwat wagt, süýr güni tarrak, ezap adam ýok. Birden-de gördi diýýär, bir däne Ferownylaň biri bir däne Beni Israiller bilen urşup dur, dawalaşyp dur. Ýakynlaşdy diýýär, gördi diýýär, Ferownyň ýaňky aşpezhanasynda işleýän mämurlaryň biri şol Beni Israiliň birine şol Ferownyň odunyny, aşpezhanasynyň oduny şoňa ýükletjek, şoňa götertjek, şoňa äkitdirjek boldy. Gyssap dur diýýär. O-da äkitmejek bolýar diýýär. Ikisi urşup dur diýýär. Şo suratynda Ýaňky Musa aleýhissalamy görüp, olar-da bilýär-de, kim kybtylygyny, kim sebtiligini. Musa aleýhissalamyň öz gowmundanlygyny ýa Ferownyň gowmundanlygyny olar aňlaýarlar. Şonda Musa aleýhissalamy kömege çagyrdy diýýär. Ýa Musa, ýa Musa, gelseň kömekleşseň. Musa aleýhissalam şondan aňyrdan gelip, hulasa ony beýläk edipdir, muny beýläk edipdir, şonda bir ýapypdyr ýaňky Ferownyň adamsyny bir-de güpbüläp şo taýda alahan taňkylap öldi diýýär. Muny näme etmeli indi? Ümsümlik. Edafa adam gören zady ýok, görse-de görämeli bir halwatçylykda. Allah Taala şoň Kuranda şu formada aýtýar. Ve dehalel medinete ala hini gafletin min ehliha. Musa aleyhisselam dahil boldy. El Medine, paýtagty Ferownyň Malahim, Müsür diýen şäherine. Ala hini gafletin min ehliha. Hemme kişi bir gaflet wagtynda süýr günortan ýatan adamlar kän, edafa adam ýokmuşdyk. Fewejede fiha rajuleýni ýagtetilan, iki adam gördi urşup durlar. Biri kim? Hâzâ min şiatihi, biri şoň şiasyndanmyşdyk diýýär. Şiga diýip näme diýip aýtdyk bilýäňmi? Peýrow diýip aýtdyk. Men şiýe falany diýýär, ýagny men falanyň peýrowy diýip aýtdyk. Hâzâ min şiatihi, biri Musa aleyhisselam peýrowyndan. We hâzâ min aduwwihi, o biri Musa aleyhisselam duşmany. Festagatehu ellezî min şi'atihi alellezî min aduwwi. O hem ol öz adamsy, öz peýrewi kömek isledi diýýär, Ýa Musa dadymy et. Fewekezehu birden ýumruk urupdyr hem ýa. Fekada diýýär. Şo dady dyňkyllap diýýär, öldi diýýär şonda. Şonda urandan soňra aňlady diýýär, gatyl bolupdyr. Ýöne gatly hata bolagly, Kale hada min ameliş şeýtan. Şeýtanyň eden işi. Innehu lekum aduwwun mubin. Innehu aduwwun mudillun mubin. Şeýtan belli köre belli duşman, Şeýtan meni şu işe mubtala etdi diýip, şonda Musa aleyhisselam peşiman bolýar. Derrew daň gitdile diýýär. Hiç kimde gören zady ýok. Hiç kim habary ýok. Biri ölüp beti, kim öldürdi, ha kim öldürdi, şoky gürrüň däl. Ferownylaň birini öldüripdirler. Eger-eger ümsümlik hiç kim habary ýok. Fakat Musa aleyhisselam bile ýaňky adam bile. Pygamber Hudaý salam sada aýdan gürrüňi bar. Hadis şerifde gelýär. We Musa aleyhisselam bir mazluma kömekleşmäne gitdi. Bu birden de gatyl boldy, gatly hata boldy. Gatly hata bolanda näme bolýar? Eý sen şu wagt maşyn bilen birini urup öldürýärsiň, gatyl edipdirsiň. Emma gatly hata bolupdyr. Şoňa men sygyr berlejek diýip belläpdirsiň, bir adamyň kellesine degipdir. Gatly hata bolupdyr. O munda näme etme bolýar? Munda çyndan toba etme bolýar. Bular bir kafir öldüripdir. Şonda Pygamber sallam aýdan kebi bar. Men meşe ma'a mazlumin feyu'inuhu ala mazlimatihi diýipdir. Her bir adam ki bir mazluma kömekleşmeden üçin bir gadam artsa, hakyny alyp bilmän nu, Bimeden hakyny alyp bilmän nu, bimarslandan hakyny alyp bilmän nu, haýsy bir mazlum bolup duran adam bilen şo bilen bile gidip kömekleşip, şoň ma işine arka bolsaň, Pygamber sallam buşluk durupdyr, Sebbetallahu gadamehi ales-syrat, ertir kyýamat günki syratda aýaklary sürşjek, ol adam ki mazluma kömekleşipdi barahym, şeýle kömekçi bolupdyr, şo tada Allah teberek we taala şoň aýaklaryny sabyt gadam saklajak diýdi. Emma muň tersine näme? We her bir adamy ki, men meşe, ma'a zalimin. Her kim bir zalym adam bilen bile ýörüse, şoňa kömekçi bolup, şoňa habardar bolma şu intihabatda, ýa şoňa meňzeş bir zatlarda, bu meň doganym, bu meň palanym diýip, sen bilip dur şoň lyýagaty ýok, şoňa meňzeş haýsy bir zatda dogan gardaşym diýip, dost refik diýip bir zalymlygyny bilip durup-da, şoňa gidip kömekçi bolsaň, ertir kyýamat günki syrat köprüde aýaklary taýjak, şol adamdan Allah tebarek we taala aýagyny taýdyrjak. Ondan şu taýdan mazluma kömekçi bolmaly, zalyma kömekçi bolmaly däl ýöne. Pygamber başga mübarek hadysynda aýtýar, zalyma da kömekleşiň, mazluma da kömekleşiň diýip dursa. Ýa Resulallah mazluma kömekleşmeyi ne bilýär diýipdir. Zalyma näme kömekleşmeli? Onda zalymy zulmundan alyp galyň diýipdir. Zalymy başarýan öwüne geçmeli, zulm etdirmeli. Maňa näme aýt? Ýok, maňa näme de? Hudaý bilen pygamber maňa saňa borç edip goýupdyr. Şu zatlary hetmin elinden gelip duran bolsa bar ahim, gaýra durmaly däl, hetmin haka, hakyny ýetirmeklige we zalymyň mazlumyň ýa zulmunyň öňüne geçmeklige zähmet çekmeli. Musa aleyhisselam şondan aňlady diýe, Hak men günädardym. Ştadan toba et diýe. Kale Rabbi inni zalamtu nefsi fagfirli fagafara le innehu huwel gafurur rahim. Musa aleyhisselam toba et diýe. Tobaň şeraýty bar. Owal näme diýýär o-da? Rabbi inni zalamtu nefsi. Ýagny men nefsime zulm etdim. Biz onda toba etjek bolsak bir zatdan, owal başdan kalben şol işden peşiman bolmaklyk gerek. Kalben şol işden peşiman bolmaly. Ondan soňra näme? Fagfirli diýip ýalbarmaklyk gerek Hudaý Tagalaga. Onam şoň yzyndan näme? Yzyndan-da Allah Tagalaga ähd we peýman baglaşmaly, kewle men şu işi etjekkä diýip. Ýene wada şu wagt bir wagt istigfar etmeklik, bir wagt toba etmeklik. Istigfar diýmeklige bagyşla diýmeklige diýdi. Toba diýip Allah Tagalaga öwrülmeklige diýdi. Ne kadar adamlar bar, tesbih etdi, estagfurullah, estagfurullah. Istigfar etdi, emma toba edenak. Düşündirip bilýärmi aýtýan zadym? Istigfar aýry bir gürrüň, toba aýry bir gürrüň. Sen istigfar edip durduň, emma toba edeňak. Men o bir hepdede aýtdym-a gürrüňi. Tarap men tanýan. Tükänine barsaň tamam zikirler zatlar ýazgyly. O zikir aýtýar, bu zikir aýtýar. Tesbihat bar, istigfar bar. Emma toba edenak. O tarapdan telewiziony tamam orsuň filmi, faransaň filmi, ýene bir zadyň filmi. Istigfar etýär, ýene toba edenak. Şo taýda Musa aleyhisselam şu dastanda wede Ştada Musa aleyhisselam tobanyň tertibini aýtýar. Rabbi inni zalamtu nefsi, ýa Allah men nefsime zulm etdim. Kalbem peşiman. Fagfirli, ýa Allah men bagyşla. Fagafara le. Allah Teala bagyşlaýar. Allah tebarek we taala nägadar mähriban. Pygamber Hudaý şony aýdypdyr. Näme diýýär o-da? Ma min abdin yudnibu zamban feyuhsinu tahur thumma thumma yusalli. Hiç bir bende ýok. Her bir günä ikeden eden bolsaň, Mä min abdin yudnibu zenben. Bir bende bar günä edipdir. Haýsy bir günä iki seň ýanynda ulakan bolsa, Hudaý Tagalaň ýanynda ulakan zat däl. Bagyşlajak bolsa. Her bir bende iki günä edipdir. Ondan soňra feýuhsinet tahur. Gawy edip dehret kyldy. Thumma yakum. Baryp Rahim aýaga galyp, feýusalli rek'ateýn, iki rekat namaz okysa, sümme ýestagfirille, Allahdan istigfar talap etse, illa gafarallahu lehu, Allah şony bagyşlajak diýipdir. Ýani namyt bolmaly däl. Bu dünýäi keşwa biz şonda ýaşap ýörüs. Nagadyr günäkärçilik käneligi. Haýsy bir günäkärçilik bolsa, ehýana mubtala bolýas, çalahynjak näme etmeli? Dehret kylakynam, namazlygy minakynam, Hudaý Tagalak ýalbarsaň, Allah tebarek we taala sätdirse şo günäni bagyşlajak, fakat birçe şerti bar. O bir şert näme? Eger mahlugyň haky bolsa, ýöne toba diýen bilen bolmaýar, hemsaýaň hakyny iýipdirsiň, doganyň hakyny iýipdirsiň, haýsy bir adamyň göwnüne degipdirsiň, onuň göwnüni hetmin görmeklik gerek, ýogsam ýöne toba diýeniň bilen Hudaý Taala bagyşlajak däl. Oşa suratynda Allah Taala şoň Kuranda aýtýar, haýsy bir günäkärçilik bolsun, Wellezine iza faalu fahişeten ew zalemu enfusehum ol bir adamlar ki iza faalu fahişe günah kebirä mubtala bolýarlar. Ew zalemu enfusehum öz nefslerine zulm etýärler, günah sagira mubtala bolýarlar. Summe yestagfirillah Allah Taalany şondan istigfar talap etýärler. Wellezine iza faalu fahişeten ew zalemu enfusehum zekerullah Allahny ýatlaýarlar. Festagferu lizunubihim öz günälerinden istigfar etýärler. Allah Taala berse näme etjek? Men bagşlajak diýipdir musulmanlar. Otam şo taýdan günäkärçilik ynsanda bolýandyr. Şo zatlarda naumyt bolmaly däldir. Musa aleyhisselam gitdi diýýär şonda. Gije ýatsa-da ýatypdyr, gaýgyly ýatypdyr. Ýörýände-de şo taýdan tawlanda tak urup ölüpdir-da. Gu ola beýle çykypdyr, bir de beýle çykypdyr kaka garşy. Gije-de gaýgyly. Şo gijäni gaty gaýgy bilen Malahym daň atypdyr. Biri habar bolan nädire, biri gören nädire, biri gapyň deşiginden gözlän nädire, biri falan eden nädire. Şohy zat däl, bir Ferownyň memleketinde Ferownyň adamlarynyň birini öldüripdir. Gaty gaýgyly, oňam ertir daň atyrdy diýýär, şo gijäni gaýgy edip, Ertir bilen daň bilen turanda gaýgy bilen turup, gaty perişan, biri gören nädire diýip, ertir ýamaşlardan ýene turup-da hyýabana gelende bir habar aljak bolýan. Gören mamka, gürrüň etýän mamka, näme barka, näjireka, häki düýnki urşan adam bar-a, bu görseň ýene urşup otyr diýýär biri bilen. Ýamaşlardan Musa aleyhisselam çagyrdy, Musa gel kömekleş, Musa gel kömekleş. Musa aleyhisselam oňa diýdi, Baba sen ne kadar gomrah adam, işiň uruşmak bolagly diýdi. Falan bolagly. Şonda Musa aleyhisselam ýaňka dopdurylýar. Musa aleyhisselam dopdurylanda ýene şo Ferownyň adamsyny urjak bolýar. Bu baraky Musa aleyhisselam ýaňky aýdan kefinden gorkup, sen gomrah adam diýenden gorkup, dopdurylanda muň özüni urjagymka diýip, haýt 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 dur dur dur, düýn bir adam öldürmediňmi diýdi. Sen bu meni öldürjek bolýaňmy diýdi. O, ýaňky Ferowny gözi açyldy diýýär. Hä, düýn adam öldüripdir, Musa öldüripdir ogşuny, derrew bu tada faş boldy diýýär. Beni Israýyla gu çykyp gitdi diýýär, Musa sen beýle çykyp gitdi diýýär, bu-da dogry Ferownyň ýanyna gitdi diýýär. Baryp habar bermeli. Allah Taala şoň Kuranda şeýdip aýtýar. Fe asbaha fil medineti haifa. Daň atyrdy Musa aleyhisselam gijäni gündize getirdi. Haife yeterakkab. Gorkup diýýär. Biz gorkmaklyk pygamberlerde-de bolýarmyşdy ki, bir zatdan gorkmaklyk, ýüregiň gorkmaklygy ol imana ters zat däl, ynsanda bolýan zat. Ýeterakkabu, gözi beýläk şeýläk gözläp, biri göremika, näporymka, näjeka. Fe izellezi stansarahu bil emsi ýestesrihu. Häki düýnki urşan ýamaşlardan kömek ber diýip du. Kale lehu Musa inneke legawiyyun mubin. Häki öz adamsyna diýipdi, belli gomra sen, seňä işiň uruşmak diýipdi. Şondan dofulýar, ýene-de Ferowny tutjak bolýar. Ferownyny urjak bolýar. Felemma an arada en yebtişe billezî huwe aduwwun lehuma. Öz duşmanyny urjak bolanda Geptini, kale ýa Musa, ol ýaňky septi ki Musa sen öz gowundan bolsun, oňa dolanyp, Eturidu en taktuleni kema katelte nefsen bil ems. Düýn ony öldürdiň, bu gün meni öldürjek bolýaň. Şondan ýaňkyň gözi açylyp, Şondan ne her gaýsy gitdi diýýänkyla çaşdylar, o-da gitdi diýýär, Ferowna habar bermäne. Habar kimden almaly? Habary Ferownyň kahyndan almaly. Derrew jelese tutuldy diýýär. Näme habar? Düýnki öldüren adamy Musa öldüripdir. Häki otudy biziň duzumyzy iýen ha. Näme horo, näme tanşy hem bolugul bulaň ýanynda. Şeýlem hawa, bu gün-de birini öldürjek bolupdyr. Näme etmeli, ha näme etmeli? Muny öldürmeli diýdi. Şondan başga çäre ýok. Derrew çykan dessur berdi diýýär. Külli Misra aýlanmana şuny tapmaly öldürmeli. Musa aleyhisselam ştada näme etjek? Näme habar bar? Zatdan habar ýok. Sen kaka baranak. Mundan külen ýüze çykdy da indi. Gaçyp ýa beýle şeýle. Şo tada häki imanly adam barmyş-da, iman basyp bir adam. Şo da Ferownyň derbarynda, Ferownyň öz adamlary bolup ýaşap ketdi. Bu habar hiç eşdakanam ýok. Ogrynça şondan gatydan, gatydan beýle şeýle atly ulagly, şu nirde ha nirde sag-aman gelip Musa aleyhisselam tapypdyr. Ki ýa Musa, näme? Ki innel mela ýe'temirune bik. Eý Musa, tamam serdarlar meşwere digli. Liýaktuluke. Seni öldürmäň yzynda. Fahruç, çyk, inni leke leminen nasihin. Men saňa haýyrha, çyk ugra diýdi diýýär. Şeýlem hawa, şondan Musa aleyhisselam faharaja minha haifen ýeterakkab. Gorka gorka zor ýol gözleýär. Görýän nädire, görýän nädire. Ştada Hudaýa ýüzlenýär. Kale Rabbi nejjini minel kawmiz zalimin. Pygamberleň agydasy şu. Pygamberler kime sygynýarlar? Pygamberler Hudaýa sygynýarlar. Bir pygamber tapylmar Hudaýdan gaýry sygynan bolsun. Bärde alamy esbapda sen bir-birinden kömek alanyň aýby ýok. Iňki ulakan müşkil iki şu Hudaýdan gaýryny çagyryp geldiler, ýa Behawetdin, ýa Halat Nebi, ýa Garahun kaka, ýa falan. Şu diriň hakynda-da bir düşünmeli zat bar, öliň hakynda bir düşünmeli zat bar. Şuny düşünseň bara hemme zat hel. Bu näme hel? Sen şu wagt şu diriň hakynda o bir jelesede aýtdym-a men. Bihabar çagyrsaň saňa näme diýer? Men şu oturan ýerimde otyryn, oglan uşak o gökçer garyn çykdylar. Teýýar boluň aýt. Ine kem men jelesede terjime sonra barjak. Kim teýýar bolman aýal teýýar bol. Jelese terjime sonra men barjak. Näme diýersiň sen maňa? Ama Allah'ın üýtgäpdirmi, üýtgemepdirmi? Näme? Kelle aýnypdyr sen aklyň. Aýal senden habary ýok. Şu habary ýok aýal oturan ýerinde palan et diýmeklik nagadar bir akylsyzlykçy. O şu dünýede senden habary ýok. Sen hem şony çagyrýarsyň men palan işimi dogrula diýip. Ol adamlar iki bir dünýe ölüp gidipdirler. O jenneti görüp ýatyrlar. Gabyr diýerleri ýa jennetden bir bag, Ýa jähennemden bir oý. O sen şonda senden habar ýok. Olar öz äleminde, öz hoşlugynda. Oň täze nagadarlaryň bize imaly geçenligi-de belli däl. Bilme aýtdym ýa aýdamakmy? Geçen hepde aýtdym aýdamakmy? Oglanlara bir deň urtdy bir zenana. Bir zenana deň urtdy. Näme? Onda men 2 ýaş oglanjygym aýryldy. Şony palan ahundan soradym, şony çagyrsaň bolýarmy, ony çagyryber diýip aýtdy diýýär. 2 ýaşyndaky oglan. Öwretýän agydasyň özi. Ne, şu agyda, babajan sen oglanjyk dünýeden gidipdir. Oglan oglan bolsa seň dadyňa şu dünýe ýetişip bilenak. O dünýe näme ýetişmeli? Şo taýdan Hudaý Teala Kuranda näme diýýär öde? Ve men adallu mimmen yed'u min dunillah men la yestejibu lehu ila yevmil kıyame Ve hum an duaihim gafilun. Gürrüň şuň üstünde. Ve men adallu kim gumrahrak ol bir adamdan, ol bir zenanadan ki, mimmen yed'u min dunillah Allahdan gaýryn çagyrýar, Allahdan gaýryn ybadat etýär. Şondan aňry başga gumrah adam ýokdur. Allahdan gaýryn çagyrýan adam. Allahdan gaýryn çagyrmaly dälmi? Sen Allahdan gaýry, sen aýalyň Allahdan gaýry dälmi? Çagyryp bermäňmi sen näme? Ataň meger Allahdan gaýry dälmi sen? Dostuň meger Allahdan gaýry dälmi? Şular çagyryp berseň, onda bu gumrahymy? Ýok. Aýatyň yzyny oky. Men la yestejibu lehu birini çagyrmaklyk gumrahy. Ke la yestejibu lehu jogap bermeýär. Haçan çenli jogap bermeýär? Ila ýewmil kyýame. Kyýamat güni çenli jogap bermeýär. O näme jogap bermeýär Allah? Şu gadar birehimmi? Ýok. We hum şol çagyrylýanlar ýa Behewetdin, ýa Halet Nebi, ýa Bert Jebbar işan, ýa folany an duaihim gafilun çagyrýanlardan habary ýok. Sen şu dünýede bihabar çagyrsaň, seň kelläň aklyň aýnypdyr diýerler dämi? O dünýedäki giden adamda bizden habary ýok. Habary ýok adam çagyrsaň, Hudaý tebarek we taala şol adama ulakam bir möhür basypdyr, şu külden diýipdir, ýoldan çykarsy diýipdir. Hä musulman doganmydyr, kafir ýa muşrik diýen däl bir adama. Emma şu agyda musulman dogan gaty bir haraby ýani. Musa aleyhisselam şundan çykyp urýar. We indi nirä garşy gitmedi? Indi merhele doba Musa aleyhisselamyň zendigisi. 30 ýyl şu tada ýaşady. Indi galar hijret etmeli Medýene garşy. Medýende näme bar? Şoýb aleyhisselam. O tada kim barlygyndan habary ýok oň. Şondan urýar Biýabany Sina. Doga edip Rabbi nejjini minel kawmiz zalimin ýa Allah zalym kawmlardan meni nejat ber diýip, şondan urýar inçeme ýol gidip, ýol ýitirip, nahaýatan bir guýyň düýbünden baryp tabarakyň baş çykarýar, Medýen diýen ýurda barýar we şo tada bir goýun bakyp duran adamlaryň üstünden barýar. Ol okan guýulary bolmaly. Şo guýyň bärsinden barahym ýadap barýar adam. Görse, goýun çopanla nobaty suwa ýakýarlar diýip. Gadym guýular bardyr, ol okan guýy ýaňky şeýle bir çekýärler ahym. Göňe. Onuň türkmençe men adyny näme bilen bilemok. Şony çekip näçe nefer bolup çekýärler diýýär. Otam bedräni göterip zordan diýýär, ýaňky ahyryň üstüne guýarlar diýýär. Şeýdip diýýär, goýlary ýakyp durlar diýýär. Ol aňyrrakda bir iki däne gyz oglandy diýýär. Hom ola ýene goýlaryny gaýtaryp durlar, gaýtaryp durlar, bärik gelenak. O Musa aleyhisselam ýaňkylaryň bolup durşuny görüp, gapdalraga baryp, Mahat bu köme, siz näme işleýäňiz sa diýip durarlar. Heleý mör goýun bakmalymy? Ha. Onda kalata la nasqi hatta yusira ri'a. Çopanly öwrülmese biz suw akmana barmaýas diýdiler diýdi. We abuna şeyhun kebir. Hop siz gyz bolup goýun näme bakýarsyňyz onda? Dädemiz bir garry adam dyzyň diýdi. O garry bolansoň Malahym goýun bakyp bilenak, goýnumyzda eken, başga bakjak-da ýok. Biz şoň dädemiziň ýerine goýun bakyp gezipýäs. Tazaman ikeşile gitmese, biz suw ýakmana barmaýas diýdi. Nämäni belli etýär bilýäňmi? Haýany belli etýär. Gadym türkmeniň haýasy bilýäňmi sen? Şu wagt biz-de şony raýat etmeli. Erkek heleý gatyşmasyzlyk hemme pygamberleň dininde barmyşdyr. Ýusup aleyhisselam film bejeripdirler, her erkek gatyşyp gezipýär-ä. O pygamberleň tertibi däl, olar bärde film bejerip durdy. Şoýb aleyhisselamyň görýän dälmi sen? Gyzlary erkege gatyşmaýar, kenarda durýar. Kurany ahlak şi. Biz öz gyz oglanşyjyklarymyza gapydan erkek gelende ýüzüni açyp şahba-şah durmasyzlygy öwretmeli. Şu wagtdan gyz oglanşyň erkek görende şondan utanyp, iýmenip kenara çekilmäni öwretmeli. Şuny kim öwredipdir? Näme Kuran öwredipdir şuny. Inşallah Allah Taala towfik berse. Wagtymyz bolup bardy tagryban. Inşallah indiki hepde şoň üstünde gürrüň eder şu tada bir şu gyzlar çyndan özünden haýa kökedýärler. Osam ola suw ýakyp gitdiler diýýär osam. Ýaňkylar. Musa aleyhisselam şonda ýaňky näçe nefer bolup ýaňky göterilýän bedre barda. Bürtçi bitir güýçli müşrikler. Çyndan bir edermen adamyş. Bir özi şu suw çekip ýaňkylara suwy ýakyp bar ahim. Oňa gyzlary soraman güýç çykyp gitdiler diýýär. Musa aleyhisselam o aňryraga bir däne bagyň aşagyna baryp, Rabbi inni lima enzelte ileýe min haýrin fakir. Ýa Allah men gaty muhtaç, aç, suwsuz, içse bar ahim suw içipdir, ajygyly. Ýa Allah men muhtaç diýip Hudaý tarap ýalbarman durdy. Hudaý ýalbardy yzyndan näme boldy bilýäňmi? Ol Hudaýdan çörek diledi diýýär. Allah Taala oňa çörek bişirýän ne berdi diýýär. Hudaý Tagaladan ol näme çörek diledi, ýer-içer diledi, Allah Tagala oňa çörek bişirýän berdi diýýär. Öwläçikde inşallah dessanda geler, ke Şoýb aleyhisselam ýanyna barýar. Oňa gyzy baryp habar berýär bile. Däde şeýle şeýle bir adam bar şo zada. Bütin güýçli diýdi diýýär. Palança adam göterilmän onuň zadyny, suwuny burçja özi göterip, we höwerde-de emin, hyýanat etjek adam däl. Başyňy galdyryp gözlemeýän ha şolar. Başyňy galdyryp gözlän ha şony. Bitir bir ynamly adam. Meger-de bolsa sen şony çoban tutuna, çoban tutunarsyň diýip, dädesine meşwere berýärler. Oňam aňyrdan gyz dädesiniň maňa hokmuna gaýtýar. Gelýär aňyrdan bürenip, ony şeýle-şeýle, dädem seni çagyrýar diýýär. Däden çagyrýarmy hawa? Däden çagyrýarmy ha diýýär, onda diýýär, sen yza geç diýýär Musa aleyhisselam oňa. Sen yza geç diýýär. Ýolda daş belledi maňa köke da diýýär. Barýar bilerek yzakdan gelýär, şeýle joklaýar, ondan bere joklaýar. Şeýdip sag-aman iýdip, nirä getirip öýe getiripdir. Gadymy öz türkmenimiziň häkisi. Sen şu aýal ýörýende dogrudan aýala muhabbetiň bar. Aýala muhabbet etmeli, has muhabbet etmeli aşa koý. O daşarda başga bir muhabbet etmeli oňa. Sen şu wagt jawan oglan är heleý bolup tirkeşipjik aňyrdan gaýtsaň, Başga ki jawan oglanlar ýeke öýlenigse seni görüp hotba-hot tärik bolýar. Tärik bolýarmy ýa bolmaýarmy? Bihut hyýallar oň ýüregine girýär. Şo taýdan aýalyna öwretmeli, sen menden bir üç-dört gadam, iki-üç gadam yzdan ýöri. O bile ýörimeli ýer başga ýer, elinden tutmaly ýer başga ýer, hi? Oňa jaý bar, emma daşarda sen gezeňde Aýaly öwretmeli bir üç-dört gadam yzdan ýöri. Men owal öýlenmäkäm pikir ederdim şi, şu aýalyň özi-ä şi diýerdim men. Çimtleseň-de ýedi gün emmany gögerip durýa. Şu vursaň, bulasaň abi sag-aman süýnüp ýatyr diýerdim men. O şu bilanisbet köp erkekler ele algyşy, o şu näme makaş diýerdim men. Näme bolup ele alýan kaşlar diýerdim-ä. Ol-a görsem bir sürşenjek ýer barmyşdyk. Şo tak baranda gürrüň tapýan ha. Şerigatda aýal diýeniňi etmese, Bäş ýol bar. Wellati tahafuna nuşuzahunne. O zenanlar ikisiniň diýenini etmeýär. Fa'izuhun aýdyp diýiň diýipdir onuň. Özüň aýdyp diý, kimkä gulak asýan bolsa aýdyp diýdir, nawar gulak asdyr, hulasa nesihat berdir. Bolmaýarmy? Bolmasa wahjuruhunne fil mezaji. Düşegiňi aýra sal diýýär. Ýene-de gulak asanakmy? Otagyňy aýra salmaly däl, düşegiňi aýra salmaly. Men diýmek men ýüzi gözünden bezar, aňrakda gez diýmeli. Ha, görmejegim sen diýmeli oňa. Syýahat durmaly. Ýene-de gulak asanakmy? Wadribuhun çalmalamaklyk. Ýani barahym külden şondan barahym bir çalmap iman gögertmekden ejazaň ýok. Bula deger degmezräk parçadan otaragyndan belläp, sürüçden taragyndan belläp, hulasa bir syýahat oýnamaly şoňa. Bu bilen de bolmasa, ona ara adam salmaly iki tarapdan. Oturşlar gürrüň etsinler, gürrüň hal etsinler. Bu bilen de bolsa oňşanakda aslynda bir günde, iki günde, üç günde şol barýar. Aslynda juwlanjak ýaly. Bolman barýar. Ahyrda nauzbillah dilime alasym gelenok. Şo teleke halaly bir jyda bilmeseň, o şo teleke halala barma bolýar. Ozal men pikir ederdim, we şi öz şyjagaz, şu adam näce ýeňýän kaşy erkek adamlary? Bilan söz ola bara, şol ýaňky düşegiň aýra salaňda bara. Şo tada awal bir höwäsiň bolsa, şoňa 99 şeýtan üstüne mindirýär şonda. Ozam sen şonda bar ahim ýylmanyp barsaň sagat 12-de torbany ildirýärler, ozam halan ýöne it kesip ýerler. Şo tada gaýym durmaly. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadymy? Şo tada gaýym durmaly. Şo tasy sürüşenjek ýeri şoň. O şo tada zalymly wahym şo tada häkine getýän. Şeýtana şu wagt şeýtan Allah tebarek we taala Kuranda näme diýipdir bilýäňmi? Inne keýde şeýtany kâne zaife. Şeýtanyň hilesi zeýif diýipdir. Heleýlere näme? Inne keýdekunne azim. Siziň hiläňiz beter ulakan diýipdir. Näme diýip? Şeýtan ters ýerinden gelýär, heleý süýji ýerinden gelýär. Ol gatylyk bilen gelýär, bir ýumşaklyk bilen, o tersleşik gelýär. Bir kefin nirde aýtmaklygyny bilýär, bilýäňmi? Onça da habardar bolmaly. Heleý bir gowurmaly jemaat. Ýöne şonuň toruny çamaly. An-nisa habailu şeýtan diýip Pygamber sallallahu Zenanalar şeýtanlaryň torlary diýipdir. Eger zenanaňa habardar bolmasaň, şerigata özüň taby bolmasaň, ony tabyk edip bolmar. Sen özüň taby bolsaň, o-da seň bir taby bolar. Otam o zenany saňa kyýamat ýoluňa kömekçi bolar. Emma ýok, zenany öz başyna goýberseň, oň halan zadyny geýdirip, halan zadyny iýdirip, halan ýerine iberjek bolsaň, Pygamber sallallahu aýdan zenanalar şu. Ýogsam zenanalar olar eke bar ahim Hafizatul lil gaýb diýipdir Hudaý Tagala şurada. Ýagny adamlar ýok kada bar ahim öz saklamaly zatlaryny saklaýan zenanlar diýip Allah Tagala öwüpdir. We zenanlara Allah Tebarek şu dereje beripdir ki erkekler näme sogap etse, haýsy bir zat gazansalar, eýni şularda barabar barabar sogap beriljek diýipdir. Beşer diýken näme şerigata taby bolsalar. Allah Tebarek bize towfik bersin. İnşallah indiki hepde şu Musa aleyhisselam Şuaýb aleyhisselam ýanyna baryp şu ýagdaýlary inşallah yzyna alyp gider. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.